Kesek gülen urun ağırmaz jany. Ýoka göwnündedir yaraly yzlar. Gaýryň sözi ağlar, ezmez başgany. Gözi ýaşly güler, kakasyz gyzlar. Enaň gadyryn iň köp olary bilýänler. Kaýyl hyzmatynda epilse dyzlar. Kaka diýseň, uludan dem alýanlar. Gadyr bilen kakasy bar şagyzlar. Duyun, naly çekýän ýürek gohuny. Beýanymdan ağlap dur kakagyzlar. Alma bereyim şol ýürekliň ahyny. Bitmez yaralydyr kakasyz gyzlar.